Kitap, biziň durmuşymyzda dem alýan howamyzdan, günnülik azy owkatymyz bolan şörekdir suwumyzdan soňra iň esasy zerurluk bolup durýar. Sebäbi ýaşaýşa düşünmegiň we öňe ilerlemegiň, ösüşiň ödeninde alym bilim ýatyr. Alym bilimi bolsa, kitaplar arkaly has özleşdirip bilýäris. Kitap hiç wagt bahasy egsilmeýän, gymmaty açmaýan gymmatlykdyr. Türkmen halkynyň milli lideri, gahrman arkadagymyz Gurbanyguly Berdimuhammedow. Dürdäne kitaplary halkymyza peşkeş beren gahrman arkadagymyz Parahatçylyk sady, dostluk doganlyk sady adly kitabynda hem söz sunuwatyny, kitaba halkymyzyň aýratyn sarpa goýanlygyny bellemek bilen Ustad ýazgy Nurmurat Sarhanowyň kitap hekaýasynyň terbiýeçilik ähmiýetine üns çekýär. Sizi hödürleýän şu filmden meşhur kitap hekaýasy esasyna surata düşürildi. Başladı. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi yessir. Henil çağı wagtlarym oğlanlar bilen bir hatarda men hat ýazyp kitap okumaklygy höwezekdim. Atam pakir sowatly adamdy. Enemin gurrun bermegine göre atam henil oğlan wagtlary hattatçylyk edipdir. Okuwçy kutup olary sowat öwredipdir. Den onun bilen çäklen ben döwrüne gamışdan kağıt ýazamagyň hem ustady bolupdyr. Okuwçylaryna döwredipdir. Bir ýerde seýrek kitaplar bar bolsa, olar göçürip alypdyr. Ýadyma düşýär. Ömrüniň soňky ýyllary bize özüniň hünerini öwredip bilmeýändigi, gittikçe döwrüň ütgäp ýaşaýşyň agyrlaşýanlygy üçin gynanypdy. Şeýlelik bilen atam dünýeden gaýtdy. Ondan bize kalan miraslar bolsa irgun paylaşdy. Sebäbi enem her gedek atamdan kalan zatlar bolsa ýüregi ağırlardy. Ana şoň üçin atamyň zatlaryny paýlady. Soňra bilen bolsa biz obadan başga ýere göçüp gaýtdyk. Mal baktyk, ekin ekdik. Garat ýaşaýşymyzy gowlajak bolup elle baryn etdik. Emma atamyň ýyzyny ýöredip bilmedik. Ulullyk ýigit çykdyk, öýdişikli bolduk. Birde azatlyk, birde köpürlük. Ahir oğul biz üçin zähmet çekilen bolsa bizem öz gedegimizde zähmet çekdik. Emma atam ýaly bolup bilmedik. Şol eklençin ýyzyny ılgap durmuşyň sapalagyny çolaşdyk gördük. Şeýdip hem ne özüm sowudallym, ne de ýöne men hemişe bir zat arzu edip ýaşadym. Eger oğlum bolsa hökman okudurun, atamyň kesbine öwredörnip her baran yerimde alymly bilimli adamyň soragyna boldum. Okap bilmesem de atam pahirin bize o adamlaryny heniz çağı wagtlarynda okap beren kitaplar ýaly kitaplar özledim. Günemde perdeş gelýär.
Ovada biz yazıcılara ova aylanıp dürlü rivayetlerdir. Hikayeleri halk edebiyatyny, gadim kitapları tap okucularımıza yetirip bilsek, bar adamlyk ýerine etdi bolar. Ýöne bu garagym çölüň hiç soňy ýokda. Ýöne kum depeleri, Ağzyma muğrak gitdi. Suwur çeyin. Ay, o da gutorupdur. Hey, o gara yetmez bakak. Hey, Düya. Sen nereden çıktın? Sen bir yere edip düşmüyorsun. Senden başka canlı arama yok bu teorekte. Näme seyredýän? Tenip ýoldan çykdym ben. Indi şeýdip gowazgan man oturjakmy? Bol ýa, otur. Benim diýjim alay. Yürümekçi mi? Şeýdip ýolum boşasaň erwedem del. Bolla otlanna gayrat et hov. Boljak gelo. Teoreklerde instan sama görnenok. Ya sen ýerine düşäýsen mekem. Suwa ýerine eltmez mekem. Nädeýine başga ilajym ýok. Näme seyredýän ha? Şunu alýanmy? Ine aldım. Sen birat haýlyrak ýöremeseň sen ýediňden ýetip bilmeýänmen. Howaň ysdygyny bir orsa uruşyp bolsady. Bir çopanyň goşumka owa ýakynlaşdymaýdýan. Doğrudan owa. Bu dünýäden ötüçäm, at bilen awry alan ýagdy. Bulatynyň taýasyna ýatynçam, bir gün penjesine kalan ýagdy. Şunda uradırak ýalygydy. Şuna da çykdylaýyn. Kim käräý bu gelýän? Diýämeden ýerine düşüp gelýär ha egelikkä. Bu mehman nereden geldi? Salamu aleyküm Ýaşuly. Wa aleykümesselam. O gara saglyk mıdır? Sağlıktır, Hudaýa şükür. Diýämeden ýerine düşüp gelipsiňiz bolu egelikdir da herne. Yavur ötücü zatmı? Eýilik agam, eýilik. Ýani diýäňdi görmän ýoldan çykaýdym. Vahay görgülü. Gara suw gerek bolagynjan. Soňgurun ýok inim ýör. Kän suw bereýin ýör. Wa pajan, han bär gel oğlum. Gidip barýadym da ata. Gidersin oğlum, gidersin. Mehmana suw getirdi, soň arkaýyn gidiber. Bolýata. Gaýrat et. Bor ata. Enesi, senem çaý suwuň bilen bol. Ya Allah. Mehman, taşarda oturuverdiňmi? Ýaşul adara galman lele kenne. Agtyňyzyňam gitsek yer zerurdur da. Ederine şükür. Hey, oňa bir azary bolmy. Mehmana taňdan ullypdirler. Taňar ýalkasyn. Ýoksa da adyňyzy aýdaýsaňyz Ýaşuly. Adyma gol Murat diýerler. Sizem bir adyňyzy aýdaýsaňyz. Ulmurad ağa, maňa alim diýerler. Men bir gelen adam. Owama owaylan kitap öldüýän. Kitap diye mi? Meden mirasyň bar ýerinde bizem madyr.
Doğru. Ýöne şu siziň owaňyza ilkinji ýere gelipdir. Yalňyşyp düşdüm diýsene. Şey diýdiňem boljak. Ulugymam döwüldi. Alad etme, uluğun bir alacı bolar. Ovumu ovaylanyp kitap ýygnaýan ýanyňyza bir zat aýdasym gelýär. Bizim ovamızdan edil peýle kowalarda tapan dadyň ýaldatlar çykmasa da täzin zatlara bardyr. Hani neymiyor öýe gireli. Bolýa. Gurrun öýde dowam edeli. Penjegine getirani ele su wagtdaly. He. Bar ýaşly. Hani al. Geç büyükman. Ya bismillah. Töre geç. Qakas mihmana geçir. Getir. Mihman al, dozada otur. He, sağ ol. Bereket bersin ýaşly. Qaqasy. Hava mihman geliş nereden? Aşgabatdan. Owa aýlanyp kitap gözleýän. Ören o ýaşy ýigit. Ha, uloňyzam ýolla galdy. Hawa. Gomuşyna bolýar zatdyr. Belki haýyrlydyr. Gülmurad ağa. Öýde bolsaň habarlaş. Men häzir. Gülmurad ağa. Ay Kim Gülmurad ağa. gelebi? Batyryň sesi ýalla. Assalamu alaykum Gülmurad ağa. Wa aleykum esselam Matyrjan. Arma wari. Ay bar var. Oturmasın. Ine. Ay berekella. Bala öýüňde. Ne sağ ol. Nesip bolsa akşamam öýde üýşmeleň etjek. Tuğulama. Hükman barmalsyň. Waq men barardım oli öýde mihmanym barda. Mihmanyňa malyp bar. Aýdymy Gülmurad ağa. Sizsiz owada üýşmeleň bolmajak bellidir. Sağ ol, şeýlana sağ ol Batyrjan. Hükman barmalsyň. Odan akşam gelmekçi. Hani Muradan ýoksa da? Mektebine gitti okuwçylaryň ýanyna. Oğlum adam da tuveleme. Bolyanna. Garaşan Gülmurad ağa. Bolýa. Bor. Sağ ol. Uy, Gülmurad ağa. Ha, Kitabam ala wari. bolar. Yok, bor. Bolyanna. Bor. Tagaman otur. Garaşan. Bolýa. Kitap. Batyrjan akşam işmeleňe çakylyk edýär. Gülmurad ağa. Ya Allah. Kitap diýdimi? Hani çuwallak kitap alyp ber. Häzir. Ine. Götür. Ene şoňa kitap diýerler. Kitap. O kitap. Kitap bilen iş sarşyan idiň oğul. Gülmurad ağa. Bu kitap. Magtymlyň kitaby. Hava. Hey gelip ýören ýerinde şuňa ta geljek kitap gördüňmi? Ýok. Kitap gowdur. Maň her bir sözi bir köşükli diýä diýerler. Dogry aýdýaňyz. Sen hem dogry aýdýan bolsaň, häzir bu kitaby baha berşinden bilersiz. Keş teýledim, gezdim ışıň dağından. Ne beladır kimsi çeker bu derdi. Aşk dağın assalar göğün boynundan. Gök titreyip çekebilmez bu derdi. Aşk beser etmese yanmaz çırağlar. Aşka düşse kuşlar eňler gurt ağlar. Egiler hayvatlı kuvatlı dağlar. Daşlar erep çekebilmez bu derdi. Kimdir aşkın yükün çeken merdana? Pelek gördü, korkup düştü gerdana. Zemin cünmüş eylep, ollu lerdana. Çöller, düzler, çekebilmez bu derdi. Behişt kaçıp çıkmış
arşın öyünü, tamu korkup inmiş yerin teyine, kaçtı derya, Allah adam boyunu 400 yıllap çekebilmez bu derdi. Mağtum uli çeksen derdi düğünden, asıp olup şikayet etme bugünden. Bu ölmek, ayrılmak kalıptır öňden, peder bize miras koymuş bu derdi. Eser dağı derler. Ne bildin de mi ne şu dünyamın seni izine sürüp kaydan. Köngüller, yürekler bir bolup baslar. Tartsa yığınerer, topraklar daşlar. Bir sıprata tayyar kılınsa aslar. Götörler, oluk balı Türkmenin. Berekella. Sene katı kovuya tutuptun. Ine. Sıralara getirdim. Şulary hata almaly. Hojoluga jogap beren annam soňady? Anna, O nirede? şu töwereklerde bolmaly. Müdiriňiz nirede? Tete gelýär. Ödem gelýändir. Dogurdanam, sete gelýär. Moğlum salamu alaykum. Wa aleykümselam. Ine moğlum. Sıralara getirdim. Sıra? O sıra. Sırada. Bilýän sen? Maňa has zerurdat kömür. Öňmüzde setip gelýär. Esasy adam okuw esbaplar, kitaplar gerekdir. Siyah gerek, depter gerek. Aýgara bu mektebe gerek zatlar ken. Salam Anna. Salam. Dogurdanam, sıradan ne olur aýtsyn? Moğlum, esbaplan bir alazy bolar. Siz hiç tadyň aladasyny etmeň. Yerini bu çaralarına emetmeli. Moğlum, akşamam oku etmeli. Şeýle-de moğlumlarymyz etmeslik edýär. Moğlumlaň bir alazy bolar. Moğlumlaň alazy bolar, esbaplaň alazy bolar. Ne Bolar, bileyim ne. bolar. Mahtumulu Prağı, Dur, näler görünür? dinle. Gördüň näli? Seýledeliň bu jahana, jahanda näler görünür? İskender Cemşit saldyran beýik binalar görünür. Bişeleri şiirpeleňli, gülgüldar nowça beleňli, gün düşmeýän ter öleňli çeşmeli dağlar görünür. Yaradan bar etdi ýokdan, dağlar Eşjeňmi? çokdan. Sorsaň habar berer nuhdan, garrygan awlar görünür. Çağlan, yalan dünýä çağlan, ne gülen galar, ne ağlan, gar ýagmyrlar burju bağlan, kemerli dağlar görünür. Mahtum ulu kim var ölmez, ajal doymaz, zemin dolmaz, asman inmez, yer çöwrilmez, gün ýerir, aýlar görünür. Berekella. Sene katı kovuya tutuptun. Salam okuwçylar. Salamu alaykum. Salam. Geç Oturay. yerine, otur. Magtumulyň oşgusamy? Awa, Mağtumulu Pragyň goşgusy. Berekella. Magtumulyň oşgusyna gowy kıyan ekeni. Dur, dinle. Yağış il ayvın açmaz. Göre bile haram içmez. Yaradan yadığın geçmez. Göz yaşın dökmeyen erden. Evlenmede ya mevrular, zaman ötör, narx çögrüler, ağır döwletler ayrılar biragda bakmayan erdi. Koçoklara yasawuny, gurda koymaz şiir awuny, Peygamber bizar ýowguny, yollaşa bakmayan erden. Öz özünden akli etmez, akılların sözünü tutmaz, yoksulluk yok olup gitmek onu hiç terk etmeyen erden. Mağtumulu yangal öçkül, ya lal otur ya dür saçkıl. Bir guruksuz ittir kaçkıl, nefihat yokmayan erden. Görgüreli. Esselamu aleyküm arkadaşlar. Wa aleykümselam. Gel Gülmurad ağa. Aman ha. Geçin hadi, gelin. Gel mihman. Gülmurad Esselamu ağa aleyküm. mihman. Sağlık olsun. Wa aleykümselam. Şäherden gelipdir. Birden Şäherden gelipdir diye. Hani geçin Gülmurad ağa. Ha, oturun mihman, oturun. Ha, yaşıllar. Gülmurad ağamdan geldine. Mihman. Ay mihman. Biler bolsaňyz, bizim owamyzyň bir däwi bar. Hava. Şular ýaly agoýmyza ýygnanyp, saz dinläp, owa Magtumul atamyzyň kitaplaryny elden ele geçirip, on goşgularyny okuşmak däwimiz bar.
Mihman, sizem koşulursunuz abi de. Oşulay. Hawa. Yani onun şertem madır. Şu kitap elden ele geçen ýagdaýynda saat 8 ýara. Şo wagt kitap kimin elinde bolsa, şolan Magtumul atamyzyň şygyryny okap bermeli. Bolýa. Ananda ýaşullar başla elenmi? Başla verelim. Ana ol muradaga geçirmeriň onu. Bismillah. Al oğlum. Görýäňmi? Hany? Tuğulü mü? Mı? Bismillah. Kara daştan kara kılı saylan göz. Şöňgeler görejin göze mihmanlar. Berekellah. Gelen aç deyip gelmez, turşut mugul yüz. Nana mehtaç däller, söze mihmanlar. Ağırdır hengamlar, uzokdur yollar. Soruşda yigitler, sözleşte diller. Baharda açılan rengberen güller. Bar pasıl açılar, ýa-da mihmanlar. Ne adım hünärler, ne sırlı işler, ne huwaly bağlar. Bu owan adamlary bu kitap bilen ýaşap berene keler. 70 türlü iýmişler. Bu kitaby men nädip Gülmurad agadan sorap alsam kam. Yigidiň bolmasa yaragy aty. Şunu belli bilin ýokdur gaýraty. Koçollukça gidersin mün kuvvati, yigitliğin zori, deyde mihmanlar. Bu dünya yüzüne gülüm gülümdür. Pişesi köp bolor cevre zulümdür. Her neçe yaşasan, Adamlar bu goşgulary ýüregi bilen, kalby bilen diňleýärler. Ýöne bu goşgulary diňe bu owan adamlar der. Tutuş Türkmen halky eşitmeli. O juwan, on mogul görküňe, gojalar sen görküň, yüze mihmandır. Magtym ulu aýdar, aýyp ödümde, ölüm ýadymdadyr, gorku ödümde. Bularyň üýtgeşikde bar eken. Yaşasan ýeriň ýüzünde, Ýöne meni kitap şonu dalmaly. Duze mihmandır. Hökman almaly. Ula tamyzyň goşgularynyň belli wahasy ýokdurly. Dogry aýdýaň. Mihman, gedek sizinkidir. Bolýa. Onuňa gelir wagty boldy. Mehman, senem mazalça ýatatdy goýdyan. Ýokla Gülmurad aga. Gaýtan bar ýa-da ulugmyam ýok bolaydy. Wagtama bir çene bardy. Yatıp dinzalsan gow bolar. Bolýa, taman ýatyp duruň. Giýjaň rahat bolsun. Sizin kim? Mehman, otyrdyňyzmy? Soraýa diýmäň, ýör öýe geçip dinjalaly. Ay ýok, sag ol. Arasa howadan demalaýyn edim. Soňky döwür ýyldızlar haçan görenim ýadyma düşenok. Gözel göwnüň mehman, men ýorgun çökler getireýin. Ine mehman, alın. Giýjaňyz rahat bolsun. Siziň hem giýjaňyz rahat bolsun oglanlar. Tagam aýnatyp duruň. Bolýa. Her zatda bir behwit badyrda. Kitap tep ýola çykdyk.
Ençe oğular söküp ival tapazadım olmadı. Ahırına gel bir düyen sebep kär edip tüýt bir halis gözläp ýören kitabymyň bar bolan ojagyny getirdim. Benden ihlas ariyad etmedin. Sana müňde bir şükürler bolsun can Allah'ım. Kerem eyle. Ya Rab. Kudretli Subhan. Garip, gamgyn geçen halıma menin. Aklım hayranadır. Etmişem puşman. Bilmezlikde geçen salıma menin. Din gılcın ursam, tenne zorum yok. Mä täjünan beyre ellederim yok. Pakir menem, sennen ayrı yerim yok. Bir teselli bergil, köňlüme menin. Mihman, gidiverdim ka. Gidiverdim ka Aytman. Kitap yok. Kitap nerede ka? Kakasi. Ne molly? Kitap yok. Kitap yok mu? Hani kitap? Kitap nerede? Mihman nere gurumcurum molly? Bah. Hayyedenin var ola. Nere gurumcurum molly? Bu yerde da yok. Nere gitti kâray? Hayyeden işin var ola. Nere gitti kâray? Hayyeden işin var ola. Sen onu izin atır kak getiren. Hani o adam? Hey! Nere gitti kâray? Duruver Kakasi. Hey, nere gitti kâray? Hey! Halıda gitti bak. Yürgayt Ali. Murat nerede? Dağdan gidisi. Hey, denişim var valla. Bah. Halvete gitti bak. Adamlar anana real olmadı. Salamu aleyküm, Ölmürad ağa. Sağman örstüňiz mi? Öten asam düş gördüm. Her zadyň öz bähbidi bar diýlenine. Bu nereden çıktı ka? Bu kitap tüýt men gözläp ýören kitabym eken. Kitabıma elineken. Adam pakir çiğ süýde menne. Guman imandan aýryr diýipdirler. Bu kitap göründen soň menden aýryşyp bilmersiň diýdim ha. Diňe sen näl? Başgalaram şeýle.
Welmurad ağa, bu kitap size näçe ýyldan beri bar? 40 ýyldan bäri bardyr. Dogry. Şunça wagtlap bu kitap size bolan bolsa, içindäki ýatdan bilýänsiňiz. Bilýän. Ýöne bir bilmegem däl. Hemmesini gurruna merk bilerin. Muň üçin näkiliň ählisi meň ýüregime ýazylan. Welmurad ağa, şu kitaba näçe diýseňiz diýinde, maňa satyň. Enesi. Şu kitabı yerine koy. Bu diýeniňe bolmaz han ogul. Welmurad ağa. Welmurad ağa. Welmurad ağa. Dursaňyz lan. Hakykatdanam mehmanyň ulaga dur. Beh. Haçaram dur. Otlanan ogul. Döwürtdir hakykatdanam. Bu kitabı menden aljak bolsaň, elki meni razy etmeli bolsun. Men bolsa razy boljak gumanym ýokdur. Eger razy bolaýymda da aýalym bilen oglum razy bolmaz. Oň üstüne de tutuş owa razy bolmaz. Bir döwüm çörege zar bolup oturmazda da bir harpyny okap bilmeýän wagtymyzam bu kitaby satmagy ýüregimize döwennäler. Innike asyl özüň okap gördüň ahyry. Manyň her bir sözüniň bir düýä degip duranlygyny. Manyň biziň elimize näil düşenini aýtsam, onu diläp oturursaň meýdamak. Bolmasa gurrun bereýin. Ýoksa ma şu güne çelli dol degşir oturan goňşyma taýdamak. Aydın Welmurad ağa, aydın. Men sizi höwes bilen dinleçek. Aydın. Welmurad aganyň kitaby dünýä manyny degýär diýip aýdýarlar. Gurruňy 40 kilodallan başlasak. Bağışla. Welmurad ağa, men nämen bagşlamaly? Diýeme diýen. Bağışla diýen. Yankı kitabın elime düşenine şu yıl doğru 40 yıl bolýar. O yıllar çopançılık ederdim. Men ömrümün köpüsini çöllü oyun ýylynda geçirdim. Kitap diýen zady görmändim. Eşden bolsam da onu beýle türeýtmeýärdim. Günlerde bir günem. Bar oğlum, akıdı ver. Korkakı. Çok canavar. Barın. Gelmedi ay canavar. Welmurad, gowa diýämiz bir hepdeden mer gara beren ok. Nirde-ka? Hey bilmedim de. Şu gün bir yerlerden çıkmasa. Ödüm gözlüğüne çıkacak. Şeýlemi? Başka alaç var mı näme? Şeýdäýjekmi? Gelermi-ka? Beýle gilenen yere yok. Belki gelsinne. Bir edil seni ýerine düşürüp getiren düýämiz bilen yine bir gowa düýeçigim bardy. Anan soň bir gowa düýämize başa uredilen bolan soň, gum içinde ýören çoluguma içimlik suw bilen iýmit daşaýardy. Çolugum uğradylan zatlar alyp ýerini odun bilen huruşluk, ýa bolmasa tamagy gelen mallar uğradýardy.
Garagöz. Sen nämen ilmiş gelýän? Bar sen bärde gal. Bar. Bar öýe bar. Bar diýdim, bar. Meni egleme. Murat. Çağır köpeňi. Bar. Garagöz, gel. Garagöz. Garagöz. Näme kakam ýeke goýberesiň gelnokmy? Kendi men geler. Ya bir zat duýamka. Ýör. Şeýdip men ikinji düýämiň gözlegine çykdym. Yer canavar. Yer. Yer canavar. Yer. Yer. Ey. Hava. Indi nereden gözlerdi? Sen ne bilecek? Bilen ok mu? Mene bilen ok. Vay. Çuvallar. Ha, bu çuvallar bizim düýämiň çuvallary ýaly. Vay. Be. Möjekliň aýagylar näme? Näme bolýar? Birdenem bir yerden harasat kopdy. Aly tupan, yel, tozon. Şonu düýäm bir yerlik zymzyýat boldy. Çok canavar gel. Bu harasat ne bela? Çok canavar çok. Çok. Vah. Dur. Dur sen nire varyan dur. Harasat ýaşşan soň gözüm açdym. Seretsem düýäm ýok. Gözledim, aýlandym. Hiç ýerde ýok. Bu gurbanyň etdiğin çölüň aňar söýärsi ýokla. İkinji düýämem ýere giren ýaly bol. Ya harasat ýugdaýdym. Halis tapdan düşdüm. Diyorlar. Yine oho asıl berdekeniň azyn wagt canavar.
Gözlemedik yerim almadı seni. Ancak çakanı koşaş. Ay canavar. Be taptım ay seni. Kendi öldüm. Möcekten korktun mu? Ay. Tayın verdik ana. Ay canavar. Bir urçuklu olaydı. Çopan ağa selamun aleyküm. Ve aleykümselam. Bir urçuk suğun yok mu ka? Halit ağzım kepek gitti. Yanımda suğum utortta. Hala ova varsan taparsın. Ha şeyle mi? Ova barı ver. Ol ova daş mı ka? Holumuzdaki tepeden geçsen ovadır. Ha. Barı ver. Bol ya. Sağ ol. Şu canavar. Selamun aleyküm. Ve aleykümselam. Bir urçuk taptırmaz mı ka? Taptırır. Oluyor var Ali. Ha, Su bol, vereyim. bol. Adam diyarından Ucud şehrine 360 günlük yoldur bu dünya. Yörep bu kenara yetiştik. Bartak bizden burun da olmuş bu dünya deyip yine Magtumulu Prağı şeyle beyan ediptir. Gör bak ne mi diyer ka? Hadi bak Ali. Ve aleykümselam. Geç verin adamlar, geç. Dost. Bol lan, gelin. Ey adam diyarından Ucud şehrine 360 günlük yoldur bu dünya. Mire var yani ya. Geleyen adam. Bartak bizden Yürü. olmuş bu dünya. Eyvaya. Alın ana. Uğuzlu adam. Men ödümü bin meylite getirdim. Cahan tomaşasını göze getirdim. Ulup salıp bir kaptılda oturdum. Allah almış berhe vermiş bu dünya. Eyvaya ne al tane. Ay berekella vaksi. Berekella. Ay havol vaksi. Ömrü kulak vardım. Anonlu adamlarım. Novot bize yeten olsa dinlen. Nur ağa. Magtumul Prağı'nın kitabına ver hani. Al halifa. Men size Magtumul Prağı'nın Kızıl'dan kımmetli eserlerinin büyük manisini açıklayıp vereyim. Magtumul Prağı, ılıma, bilime, teşne adam olun. Devrinde en çeme devletleri gezip, şol yerin ustaatlarına gol veren, bil keşidensiniz ya eşten değilsiniz. Niyazgulu pir bilen bolun vakani. Ana şonu men size gurrun edip vereyim. Hay berekella handın Ali. Ha. Niyazgulu pirin at ovazını eşten Magtumul Prağı, bilimimi, sovadumu arttırayın deyip nire desen Niyazgulu pirin çar menara mescidi deyip yol düşün. En çeme günlük yol yorap ahir Niyazgulu pirin kabaran. Dervedanın önüne gelen şahir. Dervedanı kakıptır. İlk vada hiç kim vermendir. Gayta yine kakıptır. Sakçılar şahirin neyme maksat bilen gelendiğini soraptırlar. Elbette ılım bilim deyip öynü ovasını taşlap kaydan adamın sözleşi başkaça olyada. Yankı sakçılar şahirin aydanlarını düşünün sürap. Karaşmaklığı vurup kapıyı yaptılar. Esli cevaptan son kapı yine kakılıptır. Sakçılar yine ilk başta aksi hali habermendirler. Ertesi kaytadan marktır. Onda da kabul etmendirler ol yankı. Eline kalem alağada hanımen namı yazıp vereyim size. Pirini de okuyup verirsiniz deyip eline kalem alıp namanı yazıp katibinden gönderiptir.
Salamu aleyküm pirim. Wa aleykümselam. Ol adama yene geldi. Nerede ol? Gitti. Size de şu namanı koyup gitti. O ne mağnaması? Galam alıp namani gönnürdüğüm bilmezmin. Efsunurup hüt-hütü iğnirdigim bilmezmin. Arşısını kaldırıp münnürdüğüm bilmezmin. 4 giyce 3 gün ağlap dengdirdigim bilmezmin. Eşek minip İsa'dek yeldirdigim bilmezmin. Mecnun kivi sehrata yığlay gezdigim. Varka kimin gülşadan ölüp umid üzdügüm, coşkun berip ışık odi, kaynap kızdığım, gözüm yaşın mercinney, düzüm düzdügüm, şivli kimin bir dağı, yanırdığım bilmezmin. Hüt kimin perengden çınmaçına bardığım, bağ içinde bılkısın saçın açıp gördügüm, Süleyman'ın tağtından sözlep haber verdigim, kuşğon sünniyip başıma bilbil hengin kurduğum, çarşenmegün çäş vakti konurduğum bilmezmin. Durağın arkasına Mecnun kurdu cadini, Bismillah deyip başladı, çağırdı ustadını. Hak'tan gayrı bir kimse eşitmedi dadını, 40 aşık nağrı çekip, şuğla urdu odunu. Göz yaşımdan su alıp söndürdüğüm bilmezmin. Şirvan Han'ın sevdası ne acayip sevdadır. Kıllan bu yan ağdarsa kıyamet günü suadır. 120 sap kurulup her saplı mün kovvadır. Aşıklık bir coşkunluk akmaz uygun deryadır. Bir cürgodan 40 aşık kanırdığım bilmezmin. Yetilmemiş şunkarım, kamış kanıt ak türpök. Dünya meni taydırdı, bir yanım etti korpok. Canan ciger diliven, tartar kan koymaz torpok. Her tikennen 100 gusso, her 40 güllün bir yarpak. Dağa daşa aylanıp, önürdüğüm bilmezmin. Mağtam gülü aydadır. 9 belek zöhresi, 7 yıldız kardeşi, ayın günün parası, nur didem yağdısı, ak gözümün karası, avzemsem çeşmesi, safa merve arası, Süleyman'nek ehdimi, sıyınırdığım bilmezmin. Niyaz ulup bir aytti, bu mağtum ulup rağı kena. Barın yetin izinden. Mağtum ulup rağı. Lahara tayadır adamlar. Tabaklarını getiriverin. Mihmanlara dertin. Ağuya dertin, bağışılara dertin. Çekiverin naharlar, çekiverin. Yine kılgıncak çayını da. Yaşlıların ha. Nahar tayar diye Nurum ağa. Nahar yiyip onun son devam etsek ne çıkıyor? Ağalar salamu aleyküm. Wa aleykümselam. Yan kaydan rahatlanıp şu kitapta var mı? Kim ayvi? Bu kardeş su sorak geldi. Su sorak gelen ola vermeli kendinizde su. Gör su Yok, verey. bana suğun gerek değil. Ağam, şu aydan rahatlanıp şu kitapta var olsa, onun şu kitabı bana verin. Ne emedecek bunu inim? Doğurdurum ne emedecek bunu? Bolmasa şu kitabı bana satın. Oo inim, bu kitap satılan kitap değildir mi? Bu kitabına belli bir bakası yoktur. Köşöklü dünya duruyor ha bakası. Bolmasa hana hoğlingde 2 tane düğüm dur. Haytını halasan allık, şu kitabı bana ver. Yaşlılar görüyen bunun şunun karasını hav. Ahladım rahat deyiptirler. Yaşlılar yaman ıhlasa güçlü bunun. Kitabı berayeliyim mi? Beray. Yüzünü verecek koza beray seni. Bar senem düyan alkan. Al onda bu kitabı katı ey saklığın. Bismillahirrahmanirrahim. Bize bu kitaplarında yad tuttuk. Senem bu kitabı katı ey görüp saklığın. Nesip etsin. Yaşlılar, Tanrı alkadın. Ha, bile alkadın inim. Bu kudretli kitaptır. Gözün göreceği al saklığın. Gözümün göreceği altaklarını ağam. Razı olgun. Siz razı olsanız,
Men münkerem razydyrin. Bolýa Taňry sag ýalkasyna agalar. Bile yalkadın. Bile yalkadın. Kagaman var. Etip ettin. Bar janabar. Razy bol menden. Taýyňam gitdi. Ina ha suwun. Torwaňam galyrypsyň. Getir kitabyňam torwa atay. Ay, şuna oňaraýdyň agam. Ýatdan çykan ekene. Bolýa sag bolun onda. Bolýa, taňry ýalkasyn. Bolýa. Suwuňam al. Sagaman var. Bolýa, ýör janabar. Sag bol agam. Toýda görşeliň. Yetip bolsa. Muratcan. Salamu aleykum kaka. Aleykümselam. Taplan içik. Şükür kaka. Alan düýäňe. Getir. Bar o aglydan ay. Bor kaka. Oğul bolsan, sagaman otyrsyňmy? Hani? Gowa diýämidi. Tapdyňmy? Tapdym. Men ony He? her bir sözüniň özü bir düýä degip duran bir zat bilen başa baş salşdym. Näme? Al şunu sakla. Häzir. Gurrunmyň içinde bardyr. Näme? Men entegen bärsinden gaýdýan. Dogrusy bir agy sözüne düşünemek. Al ne özüňe bir gör. Al. Näme? Kitap. Gowa diýämid biýterecik bozlak gitdi diýsene. Üýşüp ýatan bir petde kagda çalışdym diýsene. Me, kitabyňam al. Munyňam al. Sene oňuraýdyň. Şeýle boljagyna aňýadym. Kaka. Ha, oğlum geldiňmi? Bu näme? Bu me? Be. Kitap oğlum. Kitap? Goşgular oğlum. Goşgularmy? Ha oğlum, goşgular. Eret görecek. Ine. Şeydi tutmalı. Yok. Beyle koyduyan. Ne vallahi. Ine şu doğru. Görüyor musun? Hava. Nesem kem. Bu da kitap okabiliyan yok, barsa olsuz. Ya, şol qoňşa odaky moğlumy haýyş et göräýsem kem. Özümiň sowatsyzlygym bes, oğlum mara kodaýyn. Bu sowdany ýyna gaýtarmaýyn. Adam oğlu dünýäge gelen soň at bilen awraýar. Alan ýaşydyr. Berdiýe tebde okmay. Yetdi ýasadyr. Näme howlukdan yetýäsdi-de? Jigilim,
Gayrat edin, yetýär häzir. Berdi, o begli bilen altyna mal ýatmay. O, häzir gün şol owa barýar. Berdine malar, altine malar. Ey vay, 4 kul aýag masyaňlay. Lama sen bassın o. Düşde. Salamu aleykum. Wa aleykum assalam. Inim saglyk mı? Gel bäri. Gowmy taplan? Şükrallah. Size mamar tagmasyňyz? Ugur nire? Men bular goňşa wagt barýar. Ola oda täze mektep açylypdyr. Ha, tuwelemi. Bular şu mektebe yerleşdirjek. Bular men jigilerim. En atalar gayrat etdiýip maňa tawsyp goýberdiler. Ha, şeýlemi? Barýan ýeriňe şol ilerki owa dämi? Hawa. Menem şo ýerde ogluma gotjak. Gaty gowy diýäňiz. Onda ikimiziň ýolumyz bir ekenne. Hawa. Menem ýol ura öňmüzdäki owadan 2 saat jigilerim al iziňizden ýeter nesip bolsa. Şo almaly owadan mı? Hawa. Şol owadan. Onda biz ýöre berjek. Sen hem izimizden ýetip bererdiň da. Oglukman bar beriň onda. Görşer. Bolýa. Siz ýöre berin. Men iziňizden ýeter. Tagaman barym. Tagaman barym. Ýöre oğlum. Ha oğlum. O kasyň elýär gerek. O kartyň netip bolsa. Meňem bar ardy maksadym şu kitap okatmakda. Sen alat etme. Netip bolsa ol owaň çağlary ýaly bilimlen mordyň towatlam. Ýöre oğlum. Hiç de alat etme. Ine şu kitabymyzdan özüň okat berersiň. Ýöre oğlum. Kaka bu kitapları? Dur. Elleme kitapları. Be. Adam araya oğay verdi. Kaka men şu taýda okumalmy? Hawa oğlum. Indi sen bärde okumaly bolarsyň. Hanýor taş çykaly. Belki daşarda adam madyr. Salamu aleykum. Wa aleykum Saglyk mıdır ağam? Salamu aleykum. Inim saglyk mydyr? Oğlum bize bir işçice gelenler. Ogarypsyňyz, aýdy beriň işiňizi. Men bir şugoloyda sewda etdim oğlum. Sewda? Ine şu görýän kitabymyz bilen men düýämi başa baş çalyşdym. Any göreýin? Öz pikiriňizi aýdaýsaňyz. Bäh, Oňaryp durunmy? bahasyna degýän kitap eken. Gaty oňarypsyň inim. Bu kitabyň bir düýä däl, 100 düýä degýär. Oglum okudyp, hat sowda ugratyp beräýsäňiz. Arzum şu kitabı okap bersin diýip siziň ýanyňyza getirdim. Nesip bolsun inim. Oğlum, şu kitabı size galdyraýyn. Ýok inim, galdyrma. Bu kitap äkit öýüňde ýygnap çykoý. Ogluň biraz wagtdan hat sowda öwrenip, öýüňe baryp bu kitaby sana okap berer. Ýok, mana okap berer. Onda ahir arzumy ýetjek dämen. Yeterdiň inim, yeterdiň. Bolýagam, taňry ýalkatyn. Sag bolum. Sag bol, sagaman bar. Bar oğlum, sag bol. Moğolumyň bir diýeni kaýtaratmagan, bolýarmy? Bolýa. Ejeme de salam aýt. Ýok, mana aýdarym. Bar inim, ýoluň ak Bolýa, bolsun. sag bolum. Oglum, kakan gowy kitaby bar eken. Nesip bolsa sen onu okap berersiň. Oku oğlum. Meni hökman arzumy ýetirgin. Murat Molim, siz bize Göl Murad ağaň Magtumgulynyň kitabyndan goşga kap berjek diýipdiňiz. Gam dumany basyp garyp köňlümi göz ýaşym saklamay döküp baradyr. Kimdir rehmeýleýän sorap halymy bozuk köňlüm gören ýykyp baradyr. Gerçe ot ýaksalar aşyk ýagyndan, ölüm asan bolar dost pyragyndan, hicran meni gowdy sabr dagyndan, pyrak bogun söküp baradyr. Ol döwrany sarh bulaşdyrdy. Gam janym gutardy, ot tutaşdyrdy, ışık meni ýandyrdy, hetden asyrdy. Yüregim içimden çykyp baradyr. Magtumguly, mezalym ýok söýläýin, dostlary derdimi aýan eýläýin. Ey yaralar, ýyglamayın neýläýin, ışık meni ýandyryp ýakyp baradyr. Berekellah, okumaga öwrendiň. Oğlumun ıhlasy bilen Muratcan şu ozoň maşynyna öýümizin içinde öz ene dilimizde bu kitabı okap berenine bu bize baştan ayak düşnükli boldy. Ana şondan soňra bu sewdada utunmanlygym gelnejeňe de bütün owama da belli boldy. Owa adamlaryň
bir oňmadyk sowdada Welmurad aganyň sowdasy ýalyp üstümden ölmeklerine oturdum. Sağa mano tersiňizmi? Oturunuz. Enesi, ertirden mer başa gaýdyp görsün. Penjegem mar eken, papagam mar eken, görmediňmi? Çayıňyň aharyň taýyn edip goýandyr. Ay, Pinjegi boy. ne bileýin meniň kitap ekiden röýdüp zehrem ýarly. Ine ýaxşy ýigit. Sen bu kitabyň taryhyny eşitdiň. Mandan soň Welmurad kitaby öýünden çykarar, birine satyp goýberer. Kim inanar? Men muny satyp goýbersem, meni bütün oba ýazgarar. Sen muny gowuran bolsaň gör, oku. Hedil et. Elimden alıp gitmek niýetiň bolsa ýadyňdan çykar. Kitap elden çykmaz. Welmurad ağa. Siz men bir möhüm işmen bitirmediňiz. Nämäni? Kitaply möhümmi? Hawa. Şu kitaby maňa satyň. Satman, satsam utularyn. Welmurad ağa. Satyň. Size de il satypdyr ahry. Satanlar utulanlar oğlum. Satmasaňyz onu ýöne bereň. Ýaxşy ýigit. Beýle gerek bolsa onu şu ojukda oturumda göçürüp alaýyn. Göçürüp alsam onu diňe meň üçin bolar. Maňa bu kitap hemmeler üçin gerek. Ata! Ata! Enne näme boldy haray? Atıga mindiray, o menim. Mindirjek gal, men oýadatym. On kaminay, onu sen mindirayda. Mene mindirjek gal o. Onu men näme üçin çağırdyňyz? Ata! Bular meni atyna mindiren oklara. Ya seneme. At gitmay, hana. Ne? Al, senem izinden kalma. Halga. Çu! Çu atım. Bala, oralar bitti. Valla, o, yeto. Ilga. Bah. Nämesem ki. Anol, Ola gitti. nire gitti? Şu sapara penjeginem, papagynam geýip gitti. Nire gitti? Wah, şu kitaby ýatdan milýana kakasy. Beräýenem bolsaň bolaýjak ekeni. Beräýmelim de. Welmurad ağa. Men taýýar. Al oglum kızgınjak çörek git. Al. Ha, bereket bersin eje. Nire barýan oglum? Ola wadaky tägasylan mektebe. Mektebe? Owaja. Wagtama bir çene bardy. Mektebe biraz gijirak däme oglum? Owaja gijirak. Sağa köpelen soň agşama mukutmaly bolýar. Şeýlemi? Men eglenmem. Derrew gelerim. Bolýar, bolýar. Doğru, alat etmece gelerim men. Dostlara, dostum meniň sanan şirin söýgüller. Dostlara, dostum meniň
Canın şirin söýgülidir. Söýgüller. Can kivi pınhan cahanna Sahanna. äleme belgilidir. Belgiller. Diýerem men aşyga öz elimle kalt ederim. Katıl ederim. Annın oğul mel biğam bihal edip almalıdır. Yad geler. Vaqt da gider. Gaflada batmış gözlerim. Açayın niysem açılmaz. Ne ağır uykuludur. Bilmeyen soranlara aydın bu garip adımız. Aslı gerkez. Yurdu etrek. Adi. Magdamuldur. Salamu aleyküm. Aleykümselam. Näme üçin geldin? Toya geldim. Kitabın toyu. Wilmurad ağaň en çeýillik zähmetiniň. Anha, rehnediniň toyu. Hedreti Magtymul Pragyň toyu. Mehman, asıl maksadyňyz beýle bolup çykdy. Barşla boryň mehman. Tanamadyk sylamaz diýipdirler. Siz hakda tersirak pikirde bolduk. Yer bolýa. Wagt ýitirmän Wilmurad ağalara barly. Wilmurad ağa. Ay Wilmurad ağa. Ho! Boşluk. Ne molly? Kitap geldi. Kitap? Magtymgulyň kitaby geldi. Magtymguly? Arzuňyz hasyl boldy. Salamu aleyküm. Wa aleykümselam. Getir kaka. Sakla oğlum. Wilmurad ağa. Magtymul Pragyň kitaby. Tanrı yalkasın. Bu kitaplara siziň azabyňyz siňdi. Berekellah oğlum, berekellah. İyi iş Size köp sağ bitiripsin. olun aýdýan. Sağ olun, Tanrı yalkasın. Salamu aleyküm. Salamu aleyküm ýaşylar.